Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň döwlet baş tutanlary 14-nji dekabrda Awaza kurort şäherçesinde üç taraplayyn sammit geçirdi. Sammitiň netijeleri boýunça birnäçe resmi namalary we birlikdäki beýannama gol çekildi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň, Azerbaýjanyň prezidenti İlham Aliýewiň we Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň gatnaşan sammitine liderler energetika hyzmatdaşlygy, gümrük hyzmatdaşlygy we ulaglar hyzmatdaşlygy babatyna özara düşünşmek memorandumlaryna gol çekdiler. Gümrük hyzmatdaşlygy boýunça üç ýurduň arasyna konsultativ topory döretmek barada üç taraplayyn ähdnama gol çekildi. Şeýle-de energetika hyzmatdaşlygyny ösdürmek babatyna Türkmengaz we Azeri hem de Türk Energetika Ministrliklerinin arasında ähdnama gol goýuldy. Sammitiň öň ýany Bloomberg neşri Türk lideri Recep Tayyip Erdoğanyň Türkmengazyny Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa iýermegiň meselelerini godajakdygyny habar beripdi. Türkmen resmileri sammitiň öň ýany onuň gün tertibi barada metbuatda çykyş etmediler. Sammitiň dowamyny Türkmengazynyň Türkiýanyň we Azerbaýjanyň üstü bilen Ýewropa ýurtlaryna iýerilmegi bilen bagly meseleleriň gozgolmanlygy barada heniz metbuat serişdelerine maglumat ýok. Dünýäde we sebitde dowam eden energetik köpçüligi bilen bagly problemlaryň arasynda Türkmengazynyň Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe iýerilmegine, ondan aňyry Ýewropa iýerilmegine deşil taslamalar sebit liderler tarapyndan gün tertibine getirilip başlandy.